Salam gaderly watandaşlar, salam mehman iyleşler, salam gelin gıylar ve halmrada. Yine bugün biz yeni de şu gelin gıylarla yığınlaşıp bir proyektin üstüne gürleşmeli ettik. Şu hakta bir gepleşik edeliydik. Onun sizin hem fikirlerinizi dinleyecek diyes. Mesela edebiyat akşamı şu çağıran gelin gıylamızın käbirleri öz yüreğinden çıkan goşgularını ýadyýarlar. Şu barada bir proýekt edäýsek diýäs. Ne halbrada size söz bereýin. Şu hakda näme pikiriňiz bar bolsa, soňandan ýygyderli gelin gydlara da söz berersiz. Aýdy berin. Sağ olun. Salam gelin gıydılar. Salam. Hormatly yurtdaşlar. Olnur çağrına çağırıpsınız. Sağ olun. Minnettar. Bir döwletli işin başını tutacak bolýan diýe tutupsyňyz. Yani şoň öň ýany var ya başlanyjy var da. Gidip gatan geň derýada bir kiçijek çeşmeden şillerap başlaýar. Siz täze Türkmenistanyň şu kiçijek arasy dury çeşmesi meni özüm hasap edýän. Näme üçin? Sizin ýazýan isle goşgulyňyz bolsun, isle edýän çykyşlaryňyz bolsun, prozadamy, nabeladamy, satirik goşgulamy. Siz öz ýüregiňizdäki beslän arzuwuňyzy, gaýgy-aladaňyzy, halk barada, döwlet barada, millet barada edýän ähli pikirlerinizi şuny bir edebi dil bilen halka ýetirýär. Bir bir ene hudu ýaly gyýdylar. Ene aýdýan zatlaryň isler komment ýazsaňyz şu taýdan şu zatlar görnüp durdy. Ilkinji nowatdy. Watan, halk, şolun gelejegi bir ýa-ni jinayetli geçmişi gelecek nähir bor diýen da bilen ýazylan zatlar men onu gaty gowy düşünmeklik bilen kabul edýän. Dine menden enen bir näçe çykyşlaryňyz bar. Boş wagtyňyz ýekelikde, bilelikde ýazan zatlaryňyz bar. Halk şular mübarekläp ene ýazan kommentlerini ene bir minnetdarlygyny bildirýär. Diýmek, siz şu edýän işiňiz bilen hem halka himayet edýäňiz, çöken gowullary galkynyrýaňyz. Bir tarapdan, ikinciden geleceğe adamlarda umytlar edýäňiz. Üçüncüden ene Türkmeniň mertlenanlygynyň bardygyny baýdak gelip parlap duranlygyny ene hakykatdan siz subut edip otursaňyz şu gün. Ene şu zatlaryň ahyrsaň bir ýere bir birleşme getirjegini men bilýärdim. Sebäp edebi birleşme hukman bolaýmarlar, pikirdeşler, ugurdaşlar, anno bir ýerde urdan gelýän edäpde sura bar, bizde şol oş aýdyşmak ýa başlar ýüşüp mene aýdym aýdýarlar ýa ýarışýarlar ýa ne şular ýaly birege ne bir hormat bilen ýüzden halka ýetirilýän gidip ýatan ägir olup paýamalar bar. Şu zatlary soňky 30 ýylda ýa SSR ýykylandan soň ýuwaş ýykyp halkyň aňyndan aýyrdylar, ýuwdylar, çykardylar. Ýani bu kitaphanalarda ol müňläp duran kitaplaryň hemmesini zibilhana taşladylar. Olaň ornuny Niýazyň toknamasy bir ýani goşadyrmak üçin näki keramatly Hacı Gurbanoğluň çay baradaky kitaby şonu okasar Genelde göwrel bolýarmyşdy. Şular ýa bir topar pohorryk bilen doldurdylar. Siz hakyky şol halkyň içinden çykan genelde. Siz Türkmen halkynyň gönözlügi, täze Türkmenistanyň fundamenty. Siz birincide milli halat ediş komiteti agzasy. Taýda da müňler çatyn. Ikinciden siz meclisiň saýlanan agzasy. Gurucu meclis. Kanunlaryň üstüne işläp otursun. Bir topar kanunlar kabul etdim geçen 3 ýylyň dowamında. Beýliňiz oşap orta çykdym. Ähli işiňiz taşlap gyýjaňyz günni edip halk üçin işläp otursun. Bir ýere barmaly, görünmeli ýa kömek etmeli bolsa ýylyň öňünde siz denarlar. Onu men şu halkyň öňünde aýdýar. Sag bol. Toýmazda aýtsyn. Ähli edýän işleňiz we kömekleňiz. Näçe hastana aýaga galdyrdyňyz. Näçe adama kömek etdiňiz. Näçe atı sorsuz galan mazarlary ine öz halal adamjyňyz bilen dikeldip ýadygarlyk ady tutular ýaly edip bilen tertibe getirdiň. Edilen işler gatykar. Şoň üçin
kişi göwründe tutmak özüň. Katı beýikde münberiň üstünde durmaly adam. Durarsyňyz da ene täze Türkmenistana barady. Ene şo taýda halkyň bir topar aýdylmaz zatlar bar. Şuny aýdyp bolmaýanda olaryň şo taýda halkymyza ýetir. Ýöne şuň ku ene şo sizin ende bir üýşüp şu taýda bir pikire gelen men diňläp otyň ýazyň ýanyna bu aýtdyňyz da pikirleriň häzir halka da özüňiz aýdarsyňyz belki okajak boşgulanyň bardyr. Onam ýetireli halkymyza. Oy bilen bir ine bir halkymyza ýol görkeziji bir ýatyjy şem bolup ýansyn şogun kun tüm garanky Türkmenistan biraz ýaktyrdy edebi tarapdan. Şunu men size etjek teklifim şu edebiyat akşamları diýip alsaňyz has maksat we talaba laýyk boljakdy. Poeziýa akşamları diýsek biz hemmemiz boş ýazamda proza da bar bu taýda. Dürlü görünüşdäki makalalar var. Şoň üçin şu edebiyat akşamları diýip alsak, onsoň biz dine öz ýazan zatlaryny ýa goşulamazy özleri okaşmak ýa halka hödürlemek bilen şäklenme. Geçen asırlarda unutulan ýa ýatdan çykarylan ýazyjylarymyz bar, şairlerimiz var, hudaşniklerimiz var, ýeneler var, senetkarlarymız var. Şular hökümet tanılmaz ýad etdi nesilleri. Siz bileňiz köp zat. Ine şu zatları barada edebiyat akşamlaryna gurrun etse, ol adamlaryň hökümet tarapyndan ýok edilen var, ýitirmedilen var, tek edilen var. Olaryň ruhy şat bolar. Şular ýa edebiyat akşamlaryna ýatlanyp durulsa, men şey diýip düşünýär. Şoň üçin şu edebiyat akşamlaryny şu gün birinji başlangıcı bolsa, size hemmemize ýa hemmemize ak ýolardy diýen ilkinji adamlarymyz batly bolsun. Şu başlangıcymyzy ýygyny ýygy görüp bolsun, dowamaty bolsun diýip aýdasym gelýär. Indi sözü haýdyňyz arsaňyz ine Onur çary, beýle kardeşlerim Leyla, Cennet, Melkem oğlu, Bahar kardeşim. Beýleki gelmedik diýen anlamyz bar şu gün. Olaryň men düşünýän hassas erdi oturun var, işlisi var. Telefonu çykyp bilen atlar. Gaty köplük. Ýöne gynansa erkek kişilerin içine şu kun men araňyza geldim. Çağırdyňyz sag bolun. Ýöne erkek kişilerin aýtmaly, ýigitlerimiz hem aýtjak zatlar kän, soňgot barada. Olaryň mene ýuwaş-ýuwaşdan gelirler. Sag bolun diňläňiz üçin. Sağ olun. Halmada häzir şu ýerde men Leyla söz beresik melye. Şonuň bir goşgusy var. Adam olmak kyn ekenini gaty bir maňzyňa batýan goşgulaň biri. Şonu häzir haýyş edeliň. Belki okap berer. Leyla hanım başytyny. Salam kesipdaşlar, yurtdaşlar. Salam, iyi akşamlar. Menem şu goşgumy okup berin sizlere kızla. Yaxşı. Adam boluş kıyın eken. Dünya asli oyun eken. Teşlep gider kiyim eken. Englegenim şu boldu ki adam boluş kıyın eken. Buğday, arpa ekkenler bar. Şeru yolbars bakkallar bar. Şan şöhretge batganlar bar. Adam boluş kıyın eken. Külden gülhan yaqqanlar bar. Altın kümüş taqqanlar bar. Osman sirin açganlar bar. Adam boluş kıyın eken. Yar köңlini almak asan. Ahmet gelse külmak asan. Toy tamaşa bermak asan. Adam boluş kıyın eken. Ey dünýäge mahliýalar, feýda bermez din diýalar. Yığladylar äwliýalar, adam boluş kyn eken. Dünýä asli oyun eken, täşläp gider kiyim eken. Englegenim şu bolduki, adam boluş kyn eken. Ana şundan ibaret. Rahmet söz bergenleriniz için. Tuğlama. Tuğlama sağ ol Leyla kardeşim. Men ikinciye de geçti bu otun. Sizin goşguýyňyzy. Bir ören bir
yürekden çıkan feterler sağ olun. Ol diňe biziň Türkmenistanyny ýa Türkmen halkyny degişirler. Biz bilen garşyp ýaşap asyrlar boýu bile oturan Garagalpak garnaşlarymyz bar, Özbek garnaşlarymyz bar, goňşularymyz bar. Şulara da gaty gowundan turupdyr. Maňa jaň edip soraýarlar. Halmurat deka bu hatyn kim ne tar? Menem aýtama bar watany baramyzda görersiňiz, tanışarsyňyz diýär. Sağ olun Leyla han, galamyz ýitip bolsun. Size hiniz tuveleme yani ulul üstünlükler size dardı diýen. Bolat, O sağ bar. bolun. Rahmet. Bağlar. Sizlerge rahmet. Hava Vay. çağırın. Hawa inni boşga aýtmak geregi hani bahara göz bereliň. Belki goşgularynyň bir ýerini okap berer. Öňrägem goşgyda ýadyp ugrad ýa-da 2 ýyl menen öňem, 3 ýyl menen öňem menim şu ekrana goýýardym olary. Şonuň bir ýerini, aýtamada bir ýerini okap bersen. Öyle çaremler şu an koşuyum yanımda yok. Vardı. Yöne täze bir koşuyum birçi kupleden yaz koydum. Bolar edem bolýar. Haram dağlar haja gidip geldiňiz. Sada halkyň pulu bilen şeytan daşlap bildiňiz. Bavarowyň adyna yetmez gara sürdüňiz. Sizden Türkmen bolmaz, Türkmeniň ýüzi garasy. Bol. Bir güplerden yaz koydum, yöne yetişmedim soňuna. Bir işim boljakda. Onu kakış etmeli yerler var. Yetiştirip adetip onun ýylynda dowam edip. Doğru yazayım ondan sonra nemederini bırakırım size. Bağlar. Sağ olun. Dönüm mikrofonumu da açıp. Ne boldy. Hani şu ýerde eger Malika molumyň 50 ýan bolsa, gürläp bilýän bolsa, Malika molumyň ýazýan bolmaly. Ýiti ýanky sözleri bar Malika molumyň. Gürläne de. Eger 50 bilmasa, 50 ýamka. Salam kardeşler. Şuat mihman gel. Kategori gepleşik bu edebiyat unutulma bilen köp zatlar unuttuk. Dilimizi unuttuk, şu edebiyatımız bolmadan. Tarihimiz bolmadan tarihimizi bilmedik, unutturdular has doğrusu. Edebiyat akşamı gepleşige kategori var ya, gowy orta atdyňyz. Dowamy gelsin. Edil häzir men taýinler mihmandam bar bolan üçin menen bir zatlar çyşastyrýan öýle bir Bolýar. Berip bolsa indiki gepleşiklerde nemeden gyzlara da agdyňyza saglyk, galamyňyz ýetip bolsun. Goşgulaňam dowamy gelsin. Üstünde kemmäňize gyzlar. Bolýar. Sağ olun Malika molum. Sağ olun, dilimiz Sağ bilen, olun. galamymyz bilen çıkaray gyzlar. Biziň ýaragymyz şo galamlarymyz. Awly dillerimiz biziň ýaragymyz. Biz eneleriň. Gaty dogry. Goşulýan. Ne şu ýerde cennet kardeşimiz var. Belki cennet öz goşgularyndan birini okap berer. Haýş edeliň hani. Olya, salam yurttaşlar. Bu täze projemizem hayırlı uğurlu olsun. Edebiyat akşamlardım. Şu ýerde menem täze Türkmenistan Mertzenanlar diýen goşgysyna okap bermekçi. Dinlen. Täze Türkmenistan Mertzenanlary, her biriňiz müň erkekden de degerli, her erkege de er diýilmez. Saýasyndan gorkan erkeklerimiz bar. Baydak ýaly bolup söweşe çykan, gözlerinde ok var, ýüregi yanan, geljek nesli üçin, topragy üçin er işini bitiren zenanlarımız var. Er diýmek mertlikdir, vatan goraýjy.
yurdum, halkım deyip döş gerip bilen, şirin canlarını orta koyan, erkek deyip kahraman zenanlarımız var. Atlarını sanasan, bar soğağı, oğul Nur Mive Gül Melike Bahar, Umida Fatma Gül Leyla hanımlar, parmak büküp sanardan kendir biz. Täze Türkmenistan naybaşısı siz, görelde alınacak hamir mayasız, hiç haçan solmasın güler yüzünüz, sağlık bilen kazan alın vatanımız. Şu koşkıyımı şu mert zamanlarımız için başlap yazdım mı sebebi? Öňden bar mert zamanlarımızın kadim tarihimiz bilemiz yoktur. Men hazırki şu zamanlarımız için tanıdığım, bildiğimi sebebi yerde bizler her türlü işimize ağır näil düşündirin. Maşgalamızı da düşünüyoruz, öz işimizi de ediyoruz. Bu meclisimizin işini de alıp barıyoruz. Şular işlerimiz bana güç verip şondan neme kızlarımıza moral olsun ediyen işler için şunu neme yazıptım da içimden gelen. Başkadan yeni bir kısansı var. Ondan sonra yine neme devam ederiz belki. Bağlar sağ olun. Başlamamız için elbette yürekten çıkan fetirler o kardeşlerinize bağışlayıp aydıpsanız olurum şol öwe münasip adamlar dip hasap ediyen sebep bilen halkın öýlerini görkedi o tili näçe ýyl bäri diktatura karşı başardığından göreşip söwüşip Türkmenistanyň ýagty gelecek üçin Armaniýada manjak çekýän hem öz işini dowam etdirýän hem watanyň halkyň işine ýetişip dursaňyz sağ bolun. Şeýle oturan işlerinizin ahir zähmetinizin erekneden görüljekdir, görersiňiz. Wagt görkezler odatlar ýakyn gelecekdir. Sağ bolun cennet kardeş. Öyle sağ olun. Awa menem gelňizler size minnetdarlyk bildirýän öz adymdan gaty gowy bu intek bu başlangıç ýa-ni birinji basgançagy ol goşgy ýadyp ýöremzok hiç birimde ýöne şu watan üçin görüşmeli ýerine ýa-ni Malika molumyň aýdyşýaly biziň bar güýjümiz, bar ýaragymyz galam, kagaz ýa-ni öz dilimiz şeýdip goraýas watany. Şeýdip goramolum. Hemmäňize de öz minnetdarlygymy bildirýän şu görüşde, ýeňil bolmadyk görüşimizde. Bu biziň hemmämiziň umumy görüşimiz gelňýlar. Şular ýaly edip görüşimizi dowam edeliň. Pes etmäliň görüşimizi. Şeýle halmada boşluk dadyňyz barmy? Bärde näme men şu mal siz aýdyp oturýarsyňyz men ýa kelleme pikir gelip oturdy. Ene şu siziň edip oturan işiňiz görülýän täze Türkmenistanyň ilkinji ýörjen adamlary ýa basgançaklary bolupdyr. Ýagty gelecek üçin men size diňe akýolary etmekçi. Soň mümkin bolsa bolsa meselem alamyz gaty adamlardan biri yadan atlanırdan boş olanlardan täzesinden könesinden diýem kardeşleriňiň arasynda bir nokat berseňiz halkymyzdan diňler. Haýsy terde ýadanam bolsaňyz hani okan bilen eşderonuň bolmasa sonra jemler men diýjek bolýan dadym diňe maksadymyz biziň zenandamyzyň ýa ýigitlerimiziň kardeşlerimizin boşuya okumy proza okalmagy däldi ötüm geçen ýa unutulan ýazy şahyrlaryň ýagty ýadygarlygyny dikertmekçi. Şolara bağışlaryny aşanlara bor. Ýene alaň içine men üçin iň bir parlak ýyllar Ana Sultan Kerkeýew. Şonu unutdular. Şoň adym tutýan adam gaty seýrek we ene şolara boşgusyny okap näme diýjek bu aýdymlary bar Ana Sultan Kerkeýew.
Şu zatları ine bir yurdun içindäki kardeşlerimizden, yurtdaşlarımızdan haşa diyat uğradım bar materyal. Başga da ine son ýa-ki Niyaz tarapyndan onun öňkü durmuşda soňky ýagdaýda hökümet tarapyndan ýok edilen ýazgy şahyrlarymyz bar. Bulan ýagty ýadygarlygyny goýduk, hormatymyz bar, atlaryny tutup, ýazan zatlaryny hiç bolmany sanap aýdyp geçdirdik. Şu ýyl ol Karamhor jenaýatkar, terrorist topar mahtumlyň ýeli diýip oglan etdi. Bizim beýik mahtumly paragymy adyny amraýyny öz edýän, şu halkyň garşysyna edýän jenaýatlaryň üstüni yapmak ýa örtmek üçin şu adamyň adyny özlerini kalkan edip tutunýar. Biz şol zatlary ýol bermeliler. Gelin edebiyat aşılmamızda mahtumul pragyň goşgular bar, halk üçin, watan üçin ýüzleni. Seyit Nazar Seyit'in goşgular bar. Kän aýtjak bolsak bizde ýazyjy ýa-şahyr ötden atlar şolum ýitirmediler, ýöriýtir. Şolum ornuny başda Niyaz, soňra mene Gurbanuly, dedim ogluny, bular kitap ýa-da ýazyjy boldular, şahyr boldular. Şu zatlary biz ýol bermeliler. Şu öten geçirlenen atlaryny bizne hormat bilen tutmaly, şolary ýagty ýadygarlygy dikkat men şey diýip düşünýär. Sag bolun dinläýän üçin. Sağ olun Halmurada. Olapka, Oliçka, şu men elimi diklap bilmedim da. Sahta haçlar degen şiirimi okup bersem bolamy? Yaz wagtymyz ýokmy? Yo, okam. Bar. Siz okujakyňyz barmy ýa? Menim okarım, sizem okam. Unda siz okuň ýa, men ondan soň okuyň. Yo, okaverin. Ha, bolady. Yani men kaharım geledi de bu halkny aç koyup ýene-dan Mekke Medine'ye gidip ad götürmek için özünü haccimen dep görsetmek için ailesi bilen bula Mekke'ye gidip şundy nätip geldiler, sadaka berip sen sadaka berjek ekensen öz halkyň aç halkyna ber, yetim çagalara ber. Şuna kaharım gelip şu şeýerini nätwedim da men. Sahnalaştırıp edim da. Şunu okup berýini men de indi. Bolamy Halmurata? Ay, hoppan bolar men. Şu sizin şirin owazyňyzy, şu sözüňizi, sesiňizi dinläp men şoňa eýýäm tolguny boltyn. Berekella. Ine biz türkmeniň dürli dili, dürli şiwesi, dürli toprakda ýaşaýan milleti bilen milletdir. Türkmen biz diňe bir yerlik Türkmen halky baherden bilen ýa-ni bir tejeniň arasynda ýaşanan. Türkmen bütün territoriýasyna Türkmen. Ana Özbegistan'da da Türkmenlerimiz var, Karakalpakistan'da da, son ýaly ne Türkmenistan'da da Özbekler var, Karakalpaklar var. Biz garaşyp asyrlar boýy ýaşap gören milletler. Onun için ştaýda sen öz dilinde, öz şiwaňda dogduk depäň diline gürläňdi. Men ştaýda bir bu sanýan gowanýan ýerim. Sag bol, barlygyny üçin Leyla. Rahmat. Okan onu. Ýene şeytanly daşdyman dep baryp ýüzünde ýa spsekäşçilik etip bir tankan göterip ýürgen näle ba? Sahta hajylar. Şuňa nätip okudum da bunu. Sahta hajylar. Hajga baryp Mekke'ge, sığınıp hak yekkege, yana okşap hakkege, haram yesenmedi. Hiç savabını bilmeydi, günah kılıp tünmeydi, göya uy hiç ölmeydi, kafir bolsanmedi. Kolda besyar dövleti, at pürkter sevleti, taşer adam hayreti, yok da desenmedi.
Saxta hojilaring ko'nglimni g'ashlab, masjiddan chiqib g'iybatni boshlab, o'tgan har ayolga ko'z qirin tashlab, yana qo'shiq aytsam ko'rishar yomon, qaysi biring mo'minu, qaysi biring musulmon. Shaytondan darsni o'qib, fol ochib yolg'on to'qib, haloliga harom tiqib, shayton bo'lsa nima dey? O'zi Allohga banda, toqatni qilmas kamda, yana bo'lib sharmanda, ig'vo qilsa nima dey? Hajga borib Makkaga, sig'inib haq yakkaga, yana o'xshab Hakkaga, harom yesa nima dey? Ey dodey. Ana hayron qalqidin. Neden bu hacılar? Şunun için sünnetler okudum da bunu. Atı doğru. Berekella Leyla Hanım. Rahmet. Çarına ön okuman qoşqyny okusan bolýar mı ka? Hı? Ön näme berilen qoşqy bolsa diýende. Ekrana mı? Ha, şu an. Hava. Olur. Näme? Yaman çığırdın tani saat eşittin o. Bahar. Eşdilen akmış var. Yok. Şığırdı katıp böyle hedettin. Ben sesini öçürdüm şu an dinle. İnniki gepleşige goýaýaly sen şu goşgyny. Tebi bar goşgyny bir gepleşik aýdyp oturmalym. Oňa çenem belki mikrofonum düzelir. Yani men naушникte mi? Kulaklyk var dämi? Şonan bolmagy mümkin bir ýerde erbet çygyrdy gelýär. Ya kulaklyk täzelik. Naушникten. Şu an gelýärmi? Bu gatly çygyrdy var ya. Olya ortadan bolmasa siz okan bu fırsat şu bilenem çuğulukça tamamlar men hazır gene de orada usul var. Şu için. Olar menem şu nemen gepleşigimiň ahyryna öz ýanky bir şu gepleşik başlamaň kabar 5 minut öňürtü ýadan goşgym ba. Şonu men häzir okap berin. Ol toslama goşgy bir nemeden bolup geçen waka däl ýöne. Onu öz fantaziýam bilen ýanky satiriki goşgy edip kagada geçirdim. Şonu häzir size okap berin. Bul ala sarmak okuda turan yatan bir ýerine goňşular dep turýardy. Plan ýogalypdyr şoň nemesine aýatyny okumaly nemesini teberek çykmaly ýatdan çykarmada bar gaýtgynyň dip şey dip çağırş edýärler goňşulary. Bulam ala sarmak okuda ne şular ýaly bir waka bolup geçýär ýer bilen. Şonu okap berin. Ala daňdan goňşular goýurdylar gyýgyrşyp 5 minutlyk çyk diýip çağırdylar sygyryşyp. Çala itsen ýykyljak, paner kapymy depip diýdiler. Hey plan keselmiş. Gaýtgyn diýdiň depip. Başlan. Gaýtgyn diýdiň epip. Gözüm ýarym okudy. Sermenekläp başladym. Pişik ýuňşun edip ýarym ýalta taşladym. Yapışdym entrekläp gyrasyndan haýatyň. Düşdüm ýola okuşma, plan kesin aýatyn. Geldim pata yerine, boldum men şermenne. Tabıt da yok, ölü de, kanı millet cemende. Tayyar bolup oturun, iki elimi uzadıp, diýdiler eýgilikdir. Ýerläpsiň gum tozadyp. Çalışypdyryn adyny, ölen möjek baý eken,
diri edip yörenin adı tilki pay eken. Ne edip tapmalı bu işlere bakana berin baka şoları hayvan adın tapana. Ne şeyler var yang fantazi ya ne satira görünüşünü yazdım. Ben bunu başka çırak yazıptım onu yitirdim onu. Täzen yazdım onu bir üç köşk başka hoş oldu. Düyüp götür üç köşk oldu. Ne şular yani vatandaşlar bizim ne tip oldu ha? Bir mun bağışlan. Eğer Türkiye dese boladı eken şunayınıza. Ha? İsmini tap dediniz ku. Ha. Hayvanın ismini tap dediniz ku. Eğer Türkiye dese boladı eken şuna demen. Yani neme ödünü bil yanka baranma yalnızıp bar diri yaşap bir adam öyle var ya da şol ölen röydüp yalnızıp onun adı diye möcek vay dir gedip bir öneken möcek vay öyle varıptır da ölenin adı tilki vay eken niye de adam neme şol tayda ödünü umurlu ya da ne bahana tapmalla ne için barıp bir dir gedip bir adam öyle onu tävetini okumana nemesini okumana neme teberagin çıkmana ne için bardın için bir bahana edip turup kayıtmala o taydın şu tayda diye de siz ya ovan adamlarını nime günahı diye yonkan diye bana derli ya bir giden hayvanın adını da çıkıptırlar ovan adamlarını diye men hayt bir niyatlamalı olong diye adını saklamalı diye oradan görün menden görmem diye de şanyal Katı bu. Ağzınıza sağlık. Ya, öyle sen bu koşuyunun yani Krılov'un basnesinin görünüşünü yazılan rotaydı onu da surreal hayvanların üstü bilen insanlar beyanın dedi ya da sizin koşuyunuzda beni sonra kıyvapta şu çalımda şu geliyor tamam kalanı diye tu olsun. Ja, sağ olun sizin sağ olun. Mene halmada hoş gelip görünlerle şu yad yana taşlayan ondan sonra o taydan bir kağıt çık ya üyün içine bir taydan bir kağıt çık ya on belli bir yerim yok. Onun neme de bir organizovanı neme de yazıp uyuşturup ya bir titrat tutup ya bir kitap edip görün adam derler. Şu kella gelen vakti gelyen onun şolamanın kağıda geçiriyen onun eyle de beyle de yığınamasan yayrap yetiydi. So yitik gitti ya şeydi ben. Kompüterde de yitiren koşkulum kan men. Yani kompüter öştü denim. Dailanı da öştü. Onun direldip olmadı kompüteri. Dikeldip olmadı. Dailanı virüs düşüp onun. Sonra da giden koşkulum kan men. O Rus diline yadan koşkulum kan yani. O kompüterde. Yine Rus'ta yazılanları şu mümkün bolayana da düşünce halkımız yok ya Türkmenistan'ın Rus'ta galı gitti yetti elbette de bir taraftan yani şu ornuna İngilizce oturdulmalı da biz o da şunu yal fikirlerimiz vardı. Yani ol edilmedi. Şimdi biz baramızda elbette ne Şveç'te şumar 4 dil okuyorlar da mektep okuşlar. Bizde ne dil okuyorlar? Hem Türkmençanın bilen atlar doğalılığına ya da lokkalığına şu dil ucundan şu köşe gururunu edebi dil bilen atlar yaşlamak esasen ondan bir topar dili karıştırıp kurluyorlar. Ne olum bulun. Yani ne şu edebi ya edebiyat akşamlamada ne görünüp ne satirik diysen olacak yani şeyle çumur manilini nuruşkamız var. Marlı sizin iyilleşin. Yani bir gün edebi akşamımızı gelin şuna bağışlayalım. Yani internet son bir topar çıkışlar bu aydan sözler var. O özün niye asbın kimdigini, özün kimdigini. O yurtta iki tane adam var. O olay eden ne diye benim diyen mi diyen ne bana. Yani şur ya tarihte ölçmeyecek ilgalerin şahsiyette var. Yani ne halk bol şulon ne hatiratını, mertebesini götürmeli, kaldırmalı, yetirmeli, derecesine yetirmeli. Onun için şu edebiyat akşamlamız yine özümüz bilen şartlarını atladık. Edebiyatın muştokları, o yani prozan payı edeyen muştokları, şu zatları bizine halkımıza yetirmek borcumuz vardır düşünüyorum. Tepsi yok yani
duyguňyz bar da şu zatlary duygur ýürek bilen dile getirýän. Demek şol yürekleri yankı berşik giden, gaýgaladydan kelleleri dolup giden adamlar beýnisini gulağının posunu açmak için biz geçmişdäki ägirtlerimizden hem adım orta çıkarmaly. Şol bir sany öz çağırşlaryňyzy, goşgularyňyzy, ýürek agyňyzy berenciniz halka ýetirip durmaly. Şonu medip oturdum. Men ören minnettar. Men şu tapar sizin araňyzda kardeşimin bir hukmunu otin inniki gepleşiklerimde men pikir edýän başga da ýigitler gelip goşular. Edebiyat dilinde hem gatlygy hem adamlara degişli şoň sarpatyn bilýän ýa göterýän ýapjykdan ýigitlerden azal bizim Burcu meclisimin içinde yamelli halat ediş komitetimiz gelerler yuvaş yuvaştan yani şu şuunku yine birinci baskança ya başlangıç Provas olsun hem tutyan tutumlanıp oradakiler gelirler. Sağ olun. Men çağırın. Şimdi men öğrenme. Zaten hem beğeniyen hem boğeniyen hem sizin bağırlığınıza bu izleyen siz bilen halkımızın yaptığı geleceği göndermeyin bağlaşık oldu. Çonay denli. Sağ olun Halbrada. Bana nem gelin gider size de sağ olsun aydiyan. Siz o kaperin koşuklaryňyz üçin hem sağ olsun aydiyan. Dowamly bolsun. Galamlaryňyz ýitip bolsun. Yine de gelip durun, koşulup durun. Täze koşuklaryňyz bilen bilen begendirip durun. Onu näme şu ýerde jemläýeliň? Gyýdynlar. Halbrada. Olur. Sağ ol. Bolady Halmurat agany bize goşky bilen kütüp aldyk da. Ana. Tato ýömen ruhy taýdan diň jany atýsyň şu etýän görürlüňiz, okuyan goşgularyňyzy dinläp oňa ýetesi näme bagat bar. Bizim ozat şartkymyz şoň ýaly. Çağılykdan kulağımda garynda atla bar. O ban gyýyz gelirlerini bir tarapda üýşüp ýa-ni gadal okardylar, aýdym aýdardylar, läle kakyrdylar. Şu zatlar yitip gitti bizim halkımızın durmuşundan. Ya şunlar ine bağışı dinlerdiler, ya rivayet esterdiler, dinlerdiler. Bir ağzı birli bardı şu halkımızda. Goňşa koru diýen zat bardy. Birini bir zat bolsa bütün oğu olup gelip kömek ederdiler. Yetimi yerde koyan Türkmen yok. Şoň hosarlyk edip öýerdiler, öýlüşiklem ederdiler. Indi bu ulkun doğana gerekler bolup çykdy. Indi ne derece ne gulları yetirdiler ya getirdiler. Bizin şunun ýaly gul ýaly halkymyz. Indi şu zatlary könüden gelýän däpde surar dikertmek, o täze öwüşgünni 20-nji asyryň manysyny biz halkymyza götürilmeli. Bizde mümkinçilik bar. Şonu aýdaýyn. Edebiyat sahypamyzy siz açyp berdiňiz Halmurat aga. Sag bolun. Siz hem sağ olun. Siz olmasanız ben näme açayım? Siz olmasan asıl ýertasy. O sebäp gärisi mendine şugun kun size bir ýanyňyza gelip o eden işiňize degişli bahany berdim. Size de akýolardy etdim. Galamyny ýetip bolsun sebäp siz halkymyzyň hem bu sonuncu hem gowuncu hem gelejegi. Sağ olun barlygyňyz üçin. Bolady sag bolun. Bolýa, sağ olun anna, hemmäňiz sağ oturun. Yine de görüşürüz. Bolady sag bolun. Molçka. Kızlar sağ olun. Sağ olun. Yurttaşlar hemmäňiziň öňünde sağ olun. Sonra bir 5 minut geçelim.